Türkmenistan'ın saylawlary we salaa geçirmek barada merkezi toprun giň ýaýran saylaw galplygy barada habarlaryň arasynda 12-nji martda geçirilen prezident saylawlarynyň netijelerini oglan etmegine garaşlyar. Hökümetçi Türkmen Partiýasynyň Okotkom näşriniň habarna görä saylaw netijeleri 14-nji martda oglan ediler. Ýöne bu habar efir üçin taýýarlanýan mahaly 14-nji martda Aşgabat we Tulanawşam saat 6-da Merkez Saylov tapary heni saýlaw netijelerini oglan etmäni. Ýerki prezident saýlawlaryna Türkmenistanyň ýeşdirin diýen prezident Berdi Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow we başga da fikir dalaşgar ýokary döwlet wezipetine dalaş etdi. Merkez Saylov Topor 13-nji martda beren beýanatyna saýlawlara gatnaşygyň 97.112-den 12 köterme deň bolanyny maglum etdi. Saýlawlarda ýol berilen düzgün bozmalar barada habarlara garamazdan Türkmenistanyň döwlet telewizioniýasy ýerki prezident saýlawlarynyň ýurtda hukuk kadrlarynyň berjaý edilýänligini hem-de demokratik yörelgülörün davaralandırılayan onun aydın beyanı olan ona itti. Azatik radiyotunun xabarçıları ve çeşmeleri saylavulurda işten idiyan prezidentin oğlu Ferdar Berdi Muhammed fa ses vermek varada saylavuçları öngünden duyduruş verilyenlik varada. Şeyle de 13. Mart'a geçilen gece bir velayette ne doğru kandidata verilen seslerin Ferdar Berdi Muhammed fa bəhfidini e varada xabar verdiler. Devlet Televidiniyet 12. Mart'a dalaşkayar er Ferdar Berdi Muhammed aşkı vatta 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 vatta

Ermes de Nodol, 8 dalaş beden temperaturalary ölçünni. Saýlawlarda ahmal bolan düzgün wazmalar tötänen jurnalist kameralarynyň obyektiwlerini hem ýildi. Türkmen Nokotny ýüzüne şeýle Türkmenistanyň döwlet telewizionyň saýlawlar baradaky video reportajynyň bir täsin pursaty üns çekmegi başardy. Neşrin döwlet telewizionyndan alyp Twitterde paýlaşan bir videosyny saýlaw bir birnäçe bülleten atýan bir Türkmenistanlyny görmek bolýar. Halkara hukuk kadrlaryna laýyklykda saýlawlarda bir saýlawçy diňe bir ses berip bilýär. Türkiýanyň TRT telekanalynyň Türkmen saýlaw uçaşdyk Ataşıklarının tayarlan bir video reportajını hem jurnalist kameranın önüne çıkış edyen bir saylovçu jurnalistin arkasını durup iki saylov bülütenini saylov utusunu oklap koyberiyar. Bulur dine, televiziyanın kameralarını tötenin için olup görünse de saylovlar bavatta tomoşuçlarda kevir sorulur dörü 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 doğru yol vermek isteğini Mälim etmenin ýdiýanyna gawat geldi. 12-nji mart prezident saýlawlary garaşy Türkmenistanyň taryhyna iň gysgaly geçirilen saýlawlaryň biri boldy. Seýinçiler bu saýlawlaryň ýurtda ýokur döwlet wezipetini Resmi taýdan atadan ogly geçirme üçin gurnulun ýasama çäri bolan onaýdylar. Türkmenistan soň bir näçe ýyl bäri ýeti durmuş ykdysady başdan geçirip gelýär. Serdar berdi kasam kabul edip prezident wezipetine girişse, durmuş ykdysady taýdan lağır düşen ýurdy mirasalar. kakasynyň miras Halkara hukuk goýrugy toparlar Türkmen hökümetini öz raýatlarynyň syýasy we raýat azatlyklaryny berk çäklendirmekde hem-de öz gökpükirligi basyp ýatyrmakda tanqid